Şu yöne siz diýäňiz ya Resulullah diýmek bir irade wa diýäňiz. Ondan soň o zaman şu storylaryňyzda gelýär ya Hazreti İmam Reza maňa kömek etdiğime kullen şirk, müşrik dininden çykýan diýäňiz şu jüri dip aýtýaňyz siz. Bizim şu mezhebi fıkh Hanefi'de şu jüremişi. Bereşi. Ve de agam awla şunu bil hiç wagtda bir ya İmam Reza diýende, ya Behvettin diýende, ya Resulullah diýende bir hiç adam müşrik kafir diýemzak. Her kim men bir çekimden getirse biz müşrik diýmeýäs. Biz elbetde bir nowlar bolýar. Bir ýagdaýda bolýar, şu ýagdaýa barana şirk diýdi. We de ya Resulullah diýip aýtmaklyk näçe form bolýar? Bir bolýar, men destan okuýatyn peýgamberimizden, ya peýgamberiň wagtyna fikir edip şonda gam çekip men ya Resulullah diýen, naga kynçylyk çekdirdim diýen. Men öl bolýan da açmaga. Munda bir irat ýok. Gam edip narahat bolup peýgamberim ýadyňa düşüp, ya Resulullah sen şeýle bolup durýan maňa aýby ýok. Bir bolýar, hoş bolýan, göresin diýe. Peýgamberiň muhabbet ýüregiňe gelipdir. Kıssasını okuyup destanını okuyup ya Resulullah diýäň, muhabbet bilen Peygamberden şey diýäň. Bir bolýar şeýre şairide şygyr aýtýarlar, da aýtýarlar. Şu şygyrda da marahim şu şeýerde ya Resulullah falan diýip aýtýarlar. Adamlaryň gana türkçe düşünjek bolsa, şygyrda da ejada bar. Emma inkewede men ştada ya Resulullah diýip çagyryň. Belki öllü de şeýle. Ya Behvettin, ya Mamırda, ya falan diýip men çagyryň. Odam çagyrmaklygymda doğru Peygamber öyle ihtiyaçlarda duran yerinden deyip aytsam, Evliyaların zatından öldür her yerden her kimsenin ihtiyaç deyip aytsam, şuna şirk be Huda diýerler. Allah Teala'ga şirk diýerler näme? Allah Teala'nın sıfatı var. Şu fakat şoňky. Hamana o da Huda şaşır Rahim, Huda Teala Kerim, Huda Teala Şekur, Huda Teala Alim. O belki bilmeden Şekur, Rahim deyip aydan aýby ýok. Ama Allah Teala'nın has sıfatları var. Dine şoňky. Başka adamda yok. Hamana ahad şu. Hem taati yok. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ. Hiç hem taati yok. Leyse kemitlihi şey şu. Basir, hem de görüp duran şol. Hem de eşitip duran şol. Her kim ýagdaýdan habarly şol. Daştan ýakyny eşitýän şol. Odam ştada bir ewliýalar, peýgamberleri, şeýitler çagyramyda şolun öýdi eşitip du daştan her wagt eşitýär diýip aýtsak, şuna şirk be Huda diýerler. Odam, sen ýan gaýtýan gurun mezhep diýende, muňa kyle 4 mezhepdir. Aqideti meselelerde 4 mezhep arasynda hiç bir tefavutlar yok. 4 mezhep şuna konuş form görüneti. Odam şu daýdym dese ewliýalar çagyramyda öýde eşitip du her ýerden diýip aýtsak, şuna şirk diýýär. Ýöne tarafy müşrik diýilmeýär. Şirk bilen müşrik fark etýär. Näpar mamana wada? Şu göz için adam sadaka berde, Peygamberimiz şirk etdi diýär. Göz için namaz okuýda şirk etdi diýär. Göz için arada tutda şirk etdi diýär. Göz için edilýän şirk. Şu takkallyk enatan öllü diýip göz için şuna şirk diýär. Evet tarafy müşrik diýilmeýär hiç wagtda. Tarafı diýilýär şu zamana meçhide töwmeklik küfür. Emma tarafı kafir diýilmeýär. Alaza dakylmaklyk küfür. Ýöne kafir diýilmeýär. Ne küfür diýilmä? Aňyraş günäkçilik. Odam şu daýdan wada ýang suratyny çagyrsa, muňa şirk diýdi. Bu da men kefimde Hanefi mezhebiň fıkhynda bar. Ineleke mezhebimde ýanky Allah Meleknur rahmetullahi aleyh Mecmuatul Fetavasy bar. Şoň 27-nji 28-nji sepetinde bütün hemme Hanefi mezhep türkmen iller şoň kabul etdi. Şonu ewliýalar çağırmakda üç suratında da gurun etdi. Şoň hiç gaýta dogry diýene. Odam aýtjak bolýanym, Fermana ya Behvettin ya falan diýip çağırýardy. O çağırylanyň täwil etýärler bilýär. Bir ferişte etdiler diýer. Bir de öyle işte diýemda ki, bir de Hudaý Taala şoň etdi. Muňa bir täwili batyl diýdi. Şoň Hudaý Taala Kur'anda aýtdyr, Peýgamberimiň hadisinde aýtdyr. Bu taýda Hanefi fıkhynda gelýär. Kewara şu ewliýalar çağırmakdan daşda eşitmeklik yok. Sırahada fıkhymda gelýär. Ondan şoňda bir täwili batyl bolýar. Muňa ejazat ber, muňa şirk diýilmeýär. Ýöne etýän şol dogry diýdi. Ineleke şu etekler Abdul Muhtadu, Allah Rafi rahmetullahi aleyh. Bir adam gabrın başına var diýdi. Şonda marahim gabrın eýetine ya sahibel kabr gabrın eýeti amana selli min Allah Hudaýdan maňa dua edewori. Men Hudaýdan şefaat edewori. Falan edewor diye. Şu dogry diýdi. Kofurda diýen şirk diýen. Öyle eşdiýär diýip bar gabrın başına biri ölü bilen kepleşip dilese aga halap sünnetler şeriatda yoklar. Ama şirk mi? Ya muňa şirk diýilmeýär. Dogry diýip aýdýar. Sen aýtjak onu näme çakan aýda. Şumat İmam Reza'nın yanına varamızda ya İmam Reza maňa bir hajatimi Allah'dan dilide ver diýmeňe bir iradi yok, hellemi? Dogry däl musulmandygym bu. Munyň ýok da. Sen diýsen şey diýsen ya Allah, Allah'dan dilemeli. Tevekkül ner bolar endişe maya. Gewunyň iwerme her haýsy zaya.
barçanın dayanıcı kadir Hudaya Allah'dan ögəge tüyence olma. Kullu Kur'an barda okuy, tamam bütün Kur'an okuy. Eger Huday Taala'dan, Peygamberden biri, alim gaybden Allah'dan gelen çağırım olsa, Evliyalar Allah'dan gelen çağırım olsa, Peygamber'in öyle 20 yıl Peygamber'e götür. 20 yıl Peygamber'e hiç hatta Evliyalar çağırmaptır, Peygamberler çağırmaptır, şehitler çağırmaptır. Ondan kabrin başına var, sen bana dua edip beri var, beyle burada sünnette yok, Hanaf şeriat Müslümanlıkın. Muvahhid deyip näme diýilýär? Haýsy adamy muvahhid diýerler? Bir muvahhid adamyň etikady men öz nazarıma ahunady bir daýyga. Weze şuma men gelip İmam Reza'nın ýanyna baryp, "Ya İmam Reza, sen Hudaýyň söýenmeni, Hudaýdan bir maňa bir dilede ber" diýen. Men bilýän İmam Reza'nın özünden zat ýok. Ýöne İmam Reza Allah'dan dileýär ahir. Helam şu. Şun näme irady var? Gelip şun üstüne gelip beter bir manobr berip gad edip şerke ýakynlayan, müşrike ýakynlayan diýmek bir hilrek. Kullu bir yani cemaat 70 milyonyny zir suala kitilýän ýany bolup duşy. Kardeşim wede Peşep Mamardan ýany şu däçe adam bar bilýärmiň? Şu taýda ýok dedi. Müň adam ady öwünde. Şu müň adam tefneşmeklik, müň adam fetneşmeklik, müň adam ataat aýda-aýda eşmeklik kimin sypaty? Mamardan sypaty Allah'ın sypaty. O gurrunu yok Allah'ın sıfatı dönme. Bir muvahhid adamın etikadi näme? Muvahhid adamın etikadi hemmezat Allah'dan sadir bolýar diýip otuy. Müslüman da onda etikadyň dogry diýip bakty amalyň ýalňyş bolanda oňa dogry diýilmeýär. Şu tamam Türkmen ilahına ne kadar da näme var diýip etýärler. Şu da cinazy namaz okuýarsyň, ýalyňa da dogry näme var? Aýby şey. Peygamber'e öyle değiştiğin doğan diye. Şu tarihte mi kavrulmasını dilemeklik Peygamber'in tertibinde yok da. Şeriatımızda yok da şey. Şimdi